Salam, Gahryman arkadağımızın sayasında, özgöreyen yurdumuzun bagtiyarlığının eşretli hödürini görüp yaşayan evi birleşler. Bakıvi tarap vatanımızın şan şöhratı devam olsun. Türkmen elimizi bagtlı durmuşa yetiren Gahryman arkadağımızın canı sağ ömrü uzak olsun. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan bir taraplaryň mekanatly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Biziň gepleşigimiziň bugünkü mehmany Türkmenistanyň at gazanan artisti Dursun Cemal Gazakow. Dursun Cemal sizi gepleşigimizde hoş gördük. Hormatly arkadağımyzyň atalyk aladasy bilen Türkmenistan bir taraplaryň mekany ýylymyzyň her bir güni bagtiyarlyga wetlenýär. Gowun göteriji gülläp öpüşler halkymyzy döredijilükli zähmede galkyndarýar. Her bir insanyň kalbyna buýsunç duýgusyny döredýär. Gepleşigimiziň başynda siz hem şolar dogrusynda ýürek buýsunçyňyzy beýan edäýsiňiz. Berkarar döwletimiň bagtiyarlyk döwrüne, mehriban arkadağımyzyň bize peşkeş veren bu ajaýyp zamanasyna bizim her bir günümüz ösüşleri wetlenýär. Mehriban arkadağımyz şu ajaýyp ýylymyzy Türkmenistan bir taraplygyň mekany diýip oglan etmegi, hatam biz medeni sunugat işgärlerini ruhlandyrdy, rahmete bolan höwesini artdyrdy. Mehriban arkadağımyzyň özgörtmeleri bilen gülläp ösýän watanymyzyň halkara awraýy hatam belinde galýar. Yurdumyzyň ösüşlerine öz goşandymyzy goşmak biz üçin, biz medeni sunugat işgärleri üçin ulu bagt bolup durýar. Watanymyzyň ösüşlerini, gözelliklerini aýdym taýlarmyda wasp etmek biziň üçin ulu bagt bolup durýar. Onda näme Dursun Cemal siziň watanymyzyň ösüşlerini, gözelliklerini wasp edýän aýdymlaryň birine tomaşa edäýeliň. Aşdyna. Mehman dinleşler, bizi gepleşigimiziň şu ýerine Dursun Cemal Gazakowyň ýerine ýetirmeginde watanymyzyň gözelliklerini wasp edýän bir ajaýyp aýdymlar bilen gepleşigimize dowam edýär. Düvür akbanları gelmiş ol, devlet kuşu kanatıny germiş ol. Darıgıp bu miwetini bermiş ol, tüyüm arkadagly diyari. Darıgıp bu miwetini bermiş ol, tüyüm arkadagly diyari. Ural yargin yolur yürekden, ummanını aylap barýar kürekden. Şanyna aydyn ýanaýdym yürekden, tüyüm arkadagly diyari. Şanyna aydyn ýanaýdym yürekden, tüyüm arkadagly diyari. Ösüş vardır uly dünya girmekde, taýlanyp bilmek bar bu dirlikde. Alınýanlar ýollar agdy birlikde, tüyüm arkadagly diyari. Köňüllerde birji arman galmanır, watan ötýär biziň ýylar amanlar. Büwürük banlara gelip zamanlar, tüyüm arkadagly diyari. Büwürük banlara gelip zamanlar, tüyüm arkadagly diyari. Tüyüm owanlarly diyari. Dursun Cemal sizi Daşagyz welaýatynyň Nur Muhammed Andaliýew adyndaky Döwlet Farly Drama Teatryna hem artist hem aýdymçy bolup zähmet çekýäňiz.
sahnada hem kesip canlandırmak, hem aydım aytmak bir aňsat düşmeýän bolsa gerek. Men Daşary vilayatynyň Nur Muhammed Andali Fadyn Naqy Döwlet Sal Drama Teatrına aýdymçy artist bolup rahmet çekýän. Ýaşlygymdan men şol sahnada kesip göresem, aýdym aýsam diýip arzu edýärdim. Bu ajaýyp döwrümizde de meniň arzularym hasyl boldum. Teatrda aýdym aýdyp kesip göretmek aňsat bolmaýar, sebäbi şol sahnada rejissör saňa bir kesip ynansa, özüň şol kesipin içine girip, kalbyňdan geçirmeli, yürekden çykýan, tödem ýürege barýar diýe. Ýerginsiz zähmet çekmeli bolýan. Anhadurtyn Cemal, siz şu wagt bir näçe kesipleri ýerine ýetirdik diýäňiz we sahnada eger mümkin bolsa ýylyşlamy üçin hem gyzykkanlar siz haýsy bir baş kesipleri canlandyrdyňyz, şolar dogrusynda da ýylyşlamada görüňler aýtaňyz. Men talip Mahtumladyn Naqy Milli Sal Drama Teatrına tejribelik işimi şo ýerde geçdik. Şonna maňa rejissör Aynadar Batyrow Göýrogly Şadesanyň Harman Näriýiniň keşfini sahnada canlandyrmagy maňa ynandy. Elbetde bu meniň gowy görýän keşfim boldy. Halk tarapyndan hem gowy garşy aldylar. Şondan soňam şol teatr sunugatyna hasam hujum, söýgüýüm artdy. Şol okuwy torup, soňam Daşary vilayatyna gelende de Nur Muhammed Andali Fadyn Naqy Döwlet Sal Drama Teatrına rahmet çekip başladym. Şondan bäri şol sahnada men bir näçe kesbi canlandyrdyk. Türkmenistan bir taraflaryň mekany ýylymyda bir her bir döredüjilik işgäri özüniň toý sowgady bilen barýar. Siziň hem teatryňyzda alyp barýan işleriňiz, goýan täze eserleriňiz barasynda ýylyşlamada görüňler aýtaňyz. Teatrymyzyň dörejilik topary, bayramçylyklara özüniň münasip sowgatlary bilen barýar, sahna kesipleri bilen. Göýrogly Şadesanyň bir bölegini sahnalaşdyryp ýörler. Nesip bolsa bu sahna eseri halkymyza ýetirler, ýylyşlarymyda sowgat bolar. Yüreğime beyan ettin, şol yara, şol yara, şol yara. Süýerligim mayan ettin, şol yara, şol yara, şol yara. Süýerligim mayan ettin, şol yara, şol yara, şol yara. Tapmakta edip leyletin, aşık yüreğim neyletin. Ömrümi bağış eyletin, şol yara, şol yara, şol yara. Ömrümi bağış eyletin, şol yara, şol yara, şol yara. Söylenem, söyleyslenim, baktım deyip övetlenim. Yollayan tüyde kanım, şol yara, şol yara, şol yara. Yollayan tüyde kanım, şol yara, şol yara, şol yara. Karış yarım, şol yara men, arzuum pek hıyalım sen. Ömür baqy wepalimim, şol yara, şol yara, şol yara. Ömür baqy wepalimim, şol yara, şol yara, şol yara. Tapmakta edip leyletin, aşık yüreğim neyletin. Ömrümi bağış eyletin, şol yara, şol yara, şol yara. Ömrümi bağış eyletin, şol yara, şol yara, şol yara. Şol yara, şol yara, şol yara. Döredüjilik adam te elmi dama gözlegde bolýar.
täze bir eseri döretmek üçin ilham, joşun gerek. Ilham ol qanat, joşgun bolup durýar, ýaşaýşa, hyjy. Elbetde adam mydama gözlegde bolýar. Bir zat döretmek üçin ya aydym bolsun, saz bolsun, ilhamlanmak gerek adama. Kahraman arkadağımyzyň tagallasy bilen watanymyzyň özgörmegi, ösüşleri biziň ilhamymyza qanat berýär. Şeýle hem mehriban arkadağımyzyň biz medeniýet sunugat işgärlerini tarpalap, ýylyň-ýyly şafer paýlary, hormatly atlary takmagy, hem bizim medeniýet hepdeligimizi bir hepdelap, bellap bermegi bizim medeniýet sunugat işgärlerini hasam ilhamlandyrýar. Täze aydymlaryň üstüne işlemäge boşlandyrýar. Şular ýaly ajaýyp zamanada ýaşap, döredip, zähmet çekip bilýänimizde biz büýsenýär, begenýär. Ähli mümkinçilikler döredilen döwrümüziň joşdurýan wakalaryna görä täze aydymlar döredýär. Naha şulam Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyna Türkmenistan bir taraplygyň mekany atly täze aydymy işledim. Netip bolsa muny şekle geçirip halkymyza ýetirer. Üçügüme gelip onun yalnız kumri nirde tayın yeke yalnız bolup innem niçik geçir günün ayın yeke yalnız bolup innem niçik geçir günün ayın. Yalnızlıkta tapmam karar, gözlerim dil morup karar, soňsuz pikiri oylar görer, taňa teretdigim taýar. Yürek küýser süwür ýary, menem çekýän ahdary, ýa duýup geldiňmi bäri, hal ahwalym pikir oyum, ya duyup geldiňmi bäri, hal ahwalym pikir oyum. Yitirin taýyňy gözle, taýyň tapıp gögbede, bile qanatyňa ýaýyň, taýyň tapıp gögbede, bile qanatyňa ýaýyň, bile qanatyňa ýaýyň, bile qanatyňa ýaýyň. Dursun Cemal Daşawud welaýaty desançylygyň merkezi bolup durýar. Gepleşigimizde desançylygyň ýerine ýetirjilik ugurlar hakynda aýdyp beräýsiňiz. Daşawud welaýatyna desançy bagşylarymyz köplenç toýlarda, bayramçylyklarda desan aýtýarlar. Desançylyk sunugatynyň bir näçe ugurlary bar. Çowdur ýoly, ýomut ýoly. Men ýomut ýolundan aýtýan. Daşawud welaýatyna belli desançy bagşylar ýaşap geçipdirna. Şolardan Gara däli Gökleň, Batymly Garly, Türkmenistanyň halk artisti Ilaman Anaýew, belli desançy bagşylar. Hersiniň öz aýratyn desan aýtýan ýoly, ugurlary bar. Men özümiň halipam Daşawud welaýatyna belli desançy bagşy Türkmenistanyň atgazanan bagşy Durduway Gurbanow. Şol halipamdan men
2 destan öğrendim, görögliğinin öğlenşi hemem huyurlukka hemra destanlarını. Men halipamyňam halipasy İlaman Annaýew şondan pata alıp şoň ýolunu dowam etdiren bagşy menem şol halipamdan bir näçe aydymyň tiltimlerini destan aýtmak ýollaryny öwrendim. Yaşlığım yadı düşye, hirgi durna geçenne, yüreğim odu düşye, yılı ülke göçünne. Senim menin durnamdım, ardığımdın armanın, ıgrarını durmanın, ehti peyman içinne. Geceler sıra dönye, düştü durnam görünye. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçünne. Durun olurum ayıl min, karışmana tayın min. Yerde kalan tayın min, nalar ayla geçinme, nalar ayla geçinme. Yatlama yanıp piştim, ödüm ağlap köşüştüm, ödüge teliye düştüm, bal saylap peçimne. Durun olur geçer gider, dünyanı heyran eder, bu derde duçar edin, arman ten yok içimne. Geceler sıra dönye, düştü durnam görünye. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçünne. Durun olurum ayıl min, karışmanı tayın min. Yerde kalan tayın min, nalar ayla geçinme, nalar ayla geçinme. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinne. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinne. Bugün eviv diyarımızın ösüşlere vetlenýän eşretli günlerinden göwünleri galkynýan ulus ilimiziň hemiselik bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygyny özleriniň zähmet üstünlikleri bilen hem-de sowgatlary bilen garşylaýarlar. Şu şanly seni münasibetli siziňem görýän taýýarlyk işleriňiz bardyr. Şu bayramçylyk münasibetli bir näçe täze aydymlarymyzyň üstüne işläp ýörün. Bir taraplygymyzyň şanly 25 ýyllygyny özümün täze aydymlarymyz bilen Şahir Han geldi Babaýewiň sözlerine bagtýarlyk döwrüne kywapdyr aydymlary, ilham towgatlary bilen gelmek biz medeni sungat işgärleri üçin uly mertebe bolup durýar. Netip bolsa şu aydymlaryň üstüne de işläp halkymyza ýetirer. Ýurdumuzy bedew bady bilen öň alyp barýan mehriban, gahrman arkadamyzyň jany sag işleri elmidama rawaç bolsun. Sağ olun Dursun Cemal, beren gydykly täsirli gurulmaňyz üçin, şeýle-de ýerine ýetirip beren aydymlaryňyz üçin. Siziňem elmidama işiňizde üstünlikler arzu edýäs, täze aydymlaryňyzyň höwri köp bolsun. Sağ olun. Goy, garaşly hemiselik bir tarap watanmyza parahatçylyk, agzybirlik, awadançylyk hem-de güllap ötüş baky hemra bolsun.
Türkmenistan bir taraflığının mekanı adlı acayip bilemez üstünlüklere vetlensin. Yurdumuz parahat, ilimiz avadan olsun. Halkımızın avadan atuda durmuşda yaşamağı uğrunda ulu tağallalar ediyen, kahraman arkadağımızın canı sağı ömrü uzak olsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistan bir taraflığının mekanı adlı gepleşigimizin şu ýerdeki sanyny geçirip gutarýar. Hoş sağ olun.